Geçenki jeleseleň tertibi ýalak, Pygamber aleýhissalamyň öz mübarek rahnamaýylaryndan jelesahaý elmiň hakynda aýdasym gelýär. Hadysda gelýär, Wakydyl-Leýsi razyýallahu anhu rawy. Pygamber aleýhissalam beýne huwe jalisun fil mesjid diýdi. Nebi aleýhissalam mesjitde oturan we nasu ma'ahu adamlar-da ýanynda. Allah Tagaladan, pygamberden, şerigatdan, halaldan, haramdan gürrüň bolupdy. Elbetde pygamber Hudaýam ýanynda hemişe dinden gürrüň ýokmyş. Dünýeden-de gürrüň barmyşdy. Ertir namazdan soram, farzyndan soram, hop, ymamyň wezipesi sünnete mutabyk adamlara garşy bakyp oturmaly. Onsoň şonda, hop, tesbihat sanalýar, Ma'uwweziteýn okylýar, şol zady ki Pygamber aleýhissalam okaýar, Aýatul Kürsi okaýar. Onsoň dogalaryny edip, soň oty ta gün dogýança. Onsoň şu arada ertir namazdan soraň kim diş gördi diýip sorarmyş. Bir adam diş gören bolsa, onsoň şu dişini ýorup berermiş. Ýöne etjek bolýan fakat Pygamber Aleyhisselam mesjidinde Hudaý şeý diýdi, Pygamber beý diýdi, halal bi, haram ol ýok. Fakat bu gürrüň däl. Jahadyň-da gürrüňi mesjitde bolarmyş. Garyplara pikir etmek bolsa mesjitde bolarmyş. Tälim barmyşdyk, tällum barmyşdyk. Her haýsynyň öz jaýy barmyşdyk. Bir muridem şol. Ke Pygamber Aleyhisselam ertenden mansoň adamlar üçin dolanýar. Tesbihatlar zatlar bolýar, soňram kim diş gördi. Onsoň bir adam diş görse, şoň dişini ýorup berermişdik şoňa. Ýa sahabalar diýýär, biz diýýär mesjitde diýýär Pygamber Aleyhisselam ýanynda diýýär, dünýeden de gürrüň ederdik diýýär-de. O bärde türkmençilikde mesjitde dünýeden gürrüň etmeli däl diýenler nämäň gürrüňi? O taýda mamla etjek bolupdy, arpasy, bugdaýy, sygry, ýör gideýin mesjide. Hakga aýt gelip mesjitdiň içinde gelýäle dünýäň gürrüňini etmeden şuny. Asyl haramzat, asyl günäkärçilik şo dogrudy. Bir wagtda mesjitde otyrsyň, telwasylykdan, esgerçilikden bir gürrüň etýäň, içinde bir mana bar. Goýunçabalykdan bir gürrüň etýäň, içinde bir mana bar. Bir pendeler ýalak bir nesihat bar da zahyry dünýäň gürrüňi, edep hormat jaýynda yzy diniň gürrüňi. Olarda bir irat ýok ýani. Asyl şu mesjitde dogry dä diýilýä dünýäň gürrüňi, ho daşardaky gürrüňi ýör gideli mesjide diýip gürrüň etmeklige diýilýä. Alla Muzaffar Ahmet Osmany rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiň bir muhakkyklarynyň biri Elas Sunende şony şuňsyn şeýle gürrüň edipdir ýani. Onsoň şonda diýýär, Huwe jalisun fil mesjid, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mesjitde otyr, we-n-nasu ma'ahu, adamlar-da töwereginde, sahabalar öwrenip otyrlar, iz akbala salasatu neferin, şondan aňyrdan üç nefer geldi diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi tutupdyr, aňyrdan üç nefer gelýär, fe amma ahaduhum fera furja fil halka fejalese fiha, bir adam gördi diýýär ki, Jelesede bir boş jaý bar. Bar ahyram şo taýda oturdy diýýär. We emmel ahir o biri fejelse halfahum şo adamlaryň yzynda oturdy diýýär o-da. We emmel salis feedbere zahiben o bir adam şeýle gözläp pygamber sallam otyr sahabalar ku çykyp gitdi diýýär. Üç nefer biri gel ahyram boş jaýda oturan, biri-de şo adamlaryň yzynda gel ahyram oturan, o biri-de şeýle gözläp ahyram ku çykyp giden. Şonda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Ela uhbirukum anil neferi selase, Şu üç neferiň ýagdaýyndan men gürrüň bereýinmi diýýär. Şu üç nefer nähili adam? Onda fe emme ahaduhum fe awa ilallahi taala. O biri diýýär, öz hakka aýt diýýär, Hudaý Tagalaň rahmatyna özüni oklady, höwes bilen geldi we Allah tebarek we taala oňa şo öz rahmatyny saldy diýen gürrüň aýtýar. We emmel ahir, o biri Allah Tagaladan haýa etdi diýýär. E pygamber ýakynlanyp durman ezýet bolamasyn. Şu oturan ýerinde oturdy, ijazäň ýerinde oturypdyr-da. Allah tebarek we taaladan diýýär, haýa etdi diýýär, Allah tebarek we taala şony öz rahmatyna salyp diýýär, aýyplaryny örtdi diýen gürrüň aýtýar. We emmel ahar, o biri gelip gözleýär şeýle, Hudaýdan pygamberden gürrüň boldy, göz çykyp gitýär. Fe a'rada Allahu anhu, ol Hudaý bilen pygamberiň gürrüňinden ýüz öwürdi, Allah Taala ondan ýüz öwürdi diýýär. O bir rowaýatda gelýär, Festagnallahu anhu. Ol Hudaýdan ýüz öwürdi, Allah Taala ondan ne? Ýüz öwürdi, ýagny binyýazy talap etdi diýýär-de. Wallahu ganiýun hamid. Ondan şo-da aýtjak bolýanym, dini jeleselerde, ähli hakyň jelesesine barlanda iki zat gerek, talap bilen gelmeli. Telebiň bolmaly-da. Ýöne wagyz öwrenjek diýip gelmeli. Bir zat öwreneýin diýip gelmeli. Ylmym artsyn diýip gelmeli. Edepden öwreneýin diýip gelmeli. Halal, haramdan öwreneýin. Edep gerek. Talep gerek we edep gerek. Talep bilen gelmeli we edep bilen gelmeli. Kuranda gelýär, ýaňky Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň agasy bar, öz tohmy tiji bilen pygamberiň yzynda durlar. Ehtiramyny saklaýarlar, hormatyny saklaýarlar. Hiç kime ezýet berdirmeýärler. Abu Talybyň gürrüňi. Emma özi pygambere garşy gelen-ak, iman getiren-ak, adamlara geliň iman getiriň kömekçi boluň-da diýen-ak. Sure En'amda gelýär, Ve hum yenhevne anhu ve yen'evne anh diýýär. Şolar diýýär, özleri diýýär pygamberden gaýtarýarlar diýýär adamlary, ezýet beramaň. Ve yen'evne anhu Özi ondan, özleri-de ondan göwreni çekýärler diýýär-de. Ýöne özi edep bar ortada. Pygamber bilen, pygamberiň ýarany bilen ýöne talep ýok. Talep ýok. Ve hum yenhevne anhu adamlardan ezýeti pygamber bilen ezýet beramasynlar, bir zat diýämasynlar, adamlar gaýtarýarlar. Ve yenevne anhu ýöne özi-de şondan göwresini çekýär. Serfen edebiň bolmaklygynda adam muwaffakyýet ýok, belki edep-de gerek, talep-de gerek. Talep bilen gelýäň, edep-de saklamaly. We Ebu Jehl bar, Ebu Jehlde talep barmyşdy. Ýöne edep ýokmuşdy. Şu maruf bir kyssa bar. Ki Pygamber aleyhisselam şu Mekke'ye baryp Kur'an okuýar. Gijelerinde tähejjüd namazda ýa ýassy namazda otam Kuran ola şol dilleri-de ola. Şolar şu Kurany eşidenlerinde bilýärler emişdik. Şi adamyň kefidi. O taýda dagda dümende ola jyllar-da bilen kän kepleşýärler emişdik. Şahyrlar barmyşdyk jyllardan. Jyllar bilen kepleşen jynyň-da kefidi. Başga bir zat diýip düşünerler emişdik şolar. Enşa biz öz türkmen öz dilimiz-de. Şo kelaldan biri deň bolsa şo älew diýende biz aňlaýas. Şo bakaň adamsy. Ýa hamana men şo ýokary bakarakdan gelipdirin nany, aşak baka. Mundan aşakdaky zat ýok, derýa barny. Türkmenlerden diýen ýalak. Kepleň arasynda näme etýär ýokary bakan kepi diýýär. Aňlaýarlar. O näme şeýip, o näme diýip, gurupla, gulpla belli etýär özi, bilýäňmi? Hawa. Onsoň ola-da şol Ýagny Kuranda şola eşidenlerinde durupdyrlar, bu näme bu diýipdirler. Adamyň kefi däl. Jynlaň-da kefi däl, başga bir zat diýip düşünipdirler. Oň üçin Ebu Jähl bar, şol ýalak barahym Utbe bar, bir näçe nefer bolup, Pygamber Hudaý salam şol Mekgede ýatsy namazy ýa tähejjüt namazy Kuran okaýanda uzak, ýarym para, bir para, şola gelip Kuran şeýle gulak asýarlar. Keýp ederler mislik özleri. Haçan daň atanyny bilmän galypdyrlar diýýär. Ol daň atýar, biri sen näme işleýäň bu taýda? O biri sen näme işleýäň bu taýda? Bir-birini görýärler soňram. Şo Käbäň ýaňky çadyry bar-a, şo gadymdan bar-da, şoňa girip her haýsy bir çetinde gulak asyp ýatanlar bolmasa. Haçan daň atanyny bilmän galypdyrlar. Onsoň bir-birine ýüzlenip, Eý, ertir gelmäýli, biz millet bizi görse, millet näder? Öwrülip ýatyrlar muňa diýýärler. Bolýar. Onsoň erte agşam bolýar, ýene-de şol Kuranyň şowgy, zowgy şolary ýene özüne garşy çekýär. O wagt näme, bizde yşyk ýok, zat ýok, gap-garaňky gije, aý bolamasa, o-da Mekge, ho, çökek ýerde dagy. Aýda on dördi bolmasa, ta aý görmese gyrrak. Onsoň ýene-de gelýär-de. Ikilenji gije. Ýene daň atanda bir-birini görýär. Eý, gelmäýin-le muny. Millet görse näme eder? Ýene üçlenji gije. Onsoň ahyr şonda ýaňkylaň biri soraýar-da Ebu Jählden, sen bilmeýärsiň haklygyny. Men bilýän haklygyny diýýär. Ony näme kabul edeňok? Onda bula Kureýş taýfasy, bula owal bizde palan bar diýdiler. Biz hamana hajylara suw berýäs, biz-de suw berdik. Iýdirýäs, biz-de iýdirdik. Palan etýär, palan etýär. Şolaň etişine görä biz-de etdik. Indi bular bizden pygamber bar diýip dur. Bizde-de pygamber ýok. Kem galmaly däl diýipdir. Kem galmaly ne? Häk, türkmeniň bir kefi bar-a biderek kefi. Näme diýen agadarlar bar diýýär. Jedelim ýakandan imanym ýakar, ýakar diýýär-ä. Nagadarlar imany ýakýar, jedelini ýakanaklar. Şolardan aýtjagym özi talep bar, ýöne edep ýok. Onsoň şo-da aýtjak bolýanym, şeýa diýanat ugurda gaýdamyzda bir rahmat ýele garşy gaýtýas-da. Ýa geljek Hudaýdan eşitjek, pygamberden eşitjek, şerigatdan eşitjek, şu mejmuaň özi adama kän täsiri bar. Şonda ýürekde bir talep bolmaly. Her bir zatda-da şeýle, diýanat ugurda talep gerek. We edebi-de raýat etmeli. Çep hesap bolýar, adam Edebi raýat etmedik derek bar, ahym selbi towfyk bolýar. Men şu şu azajyk wagtda şu gidelli gelelli bar-da ortada bilýäňmi? Şu gidelliň umumen arasynda edep ýok ýani. Edebi raýat etmeýärler-de. Ýuwasyň ýüzüňe, görseň yzyňdan edebi raýat etmeýärler. Şo sebäp bolýar, tarapyň näme? Küllen selbi towfyk bolmak bolýar. Şo iki zat zerury jeleselerde bilýän. Aňyrdan gelýän tarap bilen gelmeli we edebi hem raýat etmeli. Keplemeklikde-de, zat etmeklikde-de şu küllen her bir suratda.